Ýangyja we Türkmenistanyň Lebap welaýatynyň ýangyç beketlerine dizeliň we aseýsen markaly benziniň gytçylygy emele geldi. Bu barada Azatlyk Radiosynyň habarçysy sebitden maglumat berýär. Awtolog sürüjüleri dizel ýangyjyny satyn almak üçin beketleriň öňüne ulak nowatlaryny emele getirýärler. Häzir Lebap welaýatynyň ýangyç guýulýan beketlerine dizel ýangyjy tapdyrmaýar diýip bir Lebaply awtolog sürüjüsi Azatlyk Radiosynyň habarçysyna gurrun berdi. Onuň sözlerine görä adamlar beketlere dizel ýangyjy getirilmeden 3-4 sagat öň nowata durup başlaýarlar. Beketlere dizel ýangyjy gelen wadyna dessine guturýar diýip ýerli ýaşaýjy aýtdy. Bu aralykda ýangyç beketlerine 80 markaly benzin hem satywdan ýetipdir. Benziniň bu görnüşiniň eli ýetersiz bolmagy ýüklew sürüjülerine ziýan ýetirýär. Ýangyç beketlerine diňe 92'lik we 95'lik benzin var. 80'lik benzinin satywdan ýetmegi ýüklew sürüjülerini ziýana goýýar diýip bir ýerli ýaşaýjy habarçymyz aýtdy. Ýüklew sürüjüleri 80'lik benziniň 92'lik we 95'lik benzini bilen deňeşdirilenine has arzanlygyny, şol sebäpden 92'lik benzin satyn almagyň özlerine maddi taýdan ziýan ýetirýänini aýdýarlar. Galybersede agyr ulaglaryň has köp ýangyç sarp etmegi şol bir wagtda arzan benziniň eli ýetersiz bolmagy ýüklew sürüjüleriniň gündelik işine oňaýsız täsir edýär. 80'lik benzin bilen 92'lik benziniň bahasynyň tapawudy uly diýip ýerli ýaşaýjy aýtdy. Galybersede ýangyç ýetmezçiligi hususy ýüklewlerini kire edýän sürüjüleriň eklenjine de yaramaz täsir etdi. Dowam edýän ýangyç gytçylygynyň arasyna ýangyç guýuju beketleriň işgärleri 80'lik benziniň satywdan aýrylmagynyň sebäpleri barada özlerine hiç il maglumatyň ýokdugyny aýdýarlar. Biz hem şonuň sebäbini bilmedik diýip bir ýangyç guýuju stansiýanyň işgäri Azatlygyň habarçysy bilen gurrundaşlykda aýtdy. Döwlet mediýasy ýangyç gorlaryna we Türkmenistanyň dizel ýangyjynyň we aseýsen markaly benziniň gytçylygy barada habar bermeýär. Türkmenistanyň Seýdiniň we Türkmenmaşynyň nefti gaýtadan işleýän zawodlary işeledi. Ahal welaýatyna TV gazdan benzin öndürýän zawodlar toplumy hereket edýär. 2019-njy ýylyň iýulynda Ahal welaýatynyň Obodon Nepe şäherçesine bahasy 1,7 milyard dollara barabar TV gazdan benzin öndürýän zawod işe girdildi. Türkmenistanyň döwlet habarlar agentligi bu zawodyň her ýyl 600.000 tonna Eko 93 benzinini, 12.000 tonna dizel ýangyjyny we 115.000 tonna suwuklandyrylan gazy öndürmäge ukyplydygyny habar berdi. Türkmenistanyň A95 benziniň bahasy 2018-nji ýylyň 1 fevralyna 1 manatdan 1,5 manata gymmatlady. Bütün dünýä bankynyň maglumatlaryna görä 2008-2014-nji ýyllar aralygynda Türkmenistanyň 1 litr benziniň bahasy 80 tenge töwereklerine saklanyp kaldy. 2016-njy ýylda 1 litr benzin 1 manada ýokarlandy. 2018-nji ýylda bu baha 1,5 manada çykdy. Globalpetrolprices.com neşrine görä 1 litr dizel ýangyjy Türkmenistanyň 1 manat 35 tengeden bahalanýar. Munyň bilen Türkmenistan iň arzan dizel satmakda dünýäde Kuwaitden soň 8-nji orunda durýar. Galybersede Türkmenistanyň soňky günlerde emele gelen dizel gytçylygy onuň daşary ýurtlara eksportynyň giňeldilýän wagtlaryna gabat gelýär. Ýa-da Kyrgyzstanyň prezidenti Sadyr Japarow Türkmenistanyň elektrik energiýasyny we TV gazy import etmek barada noýabryň başyndan çykyşyny türkmen benzininiň we dizel ýangyjynyň eýam Kyrgyzstanyň çägine getirilip başlananyny ma'lum edipdi. Geçen hepde Biznes Türkmenistan neşri Seýdiniň nefti gaýtadan işleýän zawodyna ýylyň başyndan bäri 135.000 tonna töwerek benzin öndürilendigini habar berdi. Şeýle-de neşir noýabryň başynda Türkmenmaşynyň nefti gaýtadan işleýän zawodlar toplumynyň dizel ýangyjyny araşdyryş tesgatynyň enjamlaryny gurnamak we bejerme üçin tender yglan edilendigini habar berdi.